Akşam çağında Fil bağında Bir ödül gördüm Adamımda Bağlarımda Hayrayan men Teher çağlarında Alma gödül Derdi falma gödül Bağlarımda Hayrayan men Teher çağında Alma gödül Derdi falma gödül Yuvaş yuvaş yürüyen Çaladan qaraya Gülüm seni görümde Kar kimin eriyen Bağlarımda Sayrayan bir seher çağlarında Alma gödül Derdi salma gödül Bağlarımda Sayrayan bir seher çağlarında Alma gödül Derdi salma gödül Seher çağlarında Alma gödül Derdi salma gödül Bağlarımda Sayrayan men seher çağlarında Alma gödül Derdi salma gödül Derdi salma gödül Süyen alma gödül Yaş başımdan ömür duman aylana Yine gelli kanlayın gülüm övrülüm Yaş başımdan ömür duman aylana Yine gelli kanlayın gülüm övrülüm Gümüş attığıyla aklım allarım İnni fendi yürek Yolum yad bolli Gümüş attığıyla aklım allarım İnni fendi yürek Yolum yad bolli Doktor haber sorsa Meni halimden Kurtulmadım onunla Çevre cephada Doktor haber sorsa Meni halimden Kurtulmadım onunla Çevre cephadan Eller yüzleniri Ülve yüz verir İpli finti yürek Yolum yakbolli Gümüş attığıyla aklım allarım İpli finti yürek Yolum yakbolli Bilek beni sever Yara duş etti Kanlı yaşım oli İle baş etti
Gelip beni sever yaraduş etti Kanlı yaşımı ile baş etti Günler yüdönri ödve yüzleri İllifin büyüre yolum yakıldı Gümüş aklıyla aklım akları İllifin büyüre yolum yakıldı Doktor haber sordu benim halimden Kurtulmadım bunda çevreci palim Doktor haber sordu benim halimden Kurtulmadım bunda çevreci palim Gelin yüzleri ülve yüzleri İllifin büyüre yolum yakıldı Kuşaklığıyla aklım akları İllifin büyüre yolum yakıldı İllifin büyüre yolum yakıldı Yolum yakıldı Yolum yakıldı Mehriban ilaşlar, hormat tamaşaçylar, biz Türkmen wagtyla ýaýlymyny o wagtlar saýdaşanlykdy gepleşigimizi Türkmenistanyň at gadanan artisti, bizim meşhur bagşymyz Nuriýady Rejepow bilen bilelikde dowam edýäs. Elbetde söhbetde şu arkaly Nuriýady, haçan adam özüni kämil hasaplap biler? Näme pikir edýär? Men pikir edýän hiç gaçan adam özüni kämil hasaplamaly mümkin. Sebäbi şeýle hasapladygy adamyň öňe ädimlemegi oturmagy mümkin. Her bir adam özüni durmuşda taplap, taraşlap ýaşasa, durmuşda ýeňişlere ýeter diýip pikir edýän. Onu her birimize kämillige ýetdik diýip döş kakman, hasam öňümüzdäki uly mendillere, uly ýeňişlere ymtylmak nesip etsin Nuriýady. Ýene bir sowal bilen size ýüzlenmek isleýän, elbetde häzirki hödürlejek sowalym elbetde dostluk bilen baglanşykly. Dostuň aýbyny yüzüne aýtmak dogry diýip hasap edýär. Elbetde. Birden yüreğini alsa öýkelese näme? Onda size dostluş bitişmez. Sebäbi çyn dostlugy guran adamlar bir-birine diýen zadyny gatam görmez, o göwnüne dalmaz. Ondan beň bir pikir etip gör, arkaňdan aýyň aýdyp dünýä jar edenden ýüzüň aýdyp düzelilse gowdamy? Dogry pikir. Dogry jogap berdiň. Sebäbi ata-babalarymyz aýdýar, dost ağladyr, düşman güldürer diýämi? Şoň üçin her birimize durmuşda çyn dostlar, hak dostlar aýbymyzy kesämizden ýankyýaly arkamyzdan aýdyp dünýä jar etmän, ýüzümize aýdyp birek-biregi taplaýan, birek-bireniň kemçiligini düzelýän dostlar durmuşda her birimize ýar bolsun. Ni gepleşigimizi joşun aýdymlar bilen dowam edelimi? İýleşlerimiz arada Nuriýady Rejepow bilen o wagtlar saýdaşanlykdy gepleşigimizden göçme sanyny ýadyg edýäs diýip aýdymdy. Bir dost oňluk aýdymlaryndan haýyş etmegimizi maňa aýtdylar. Ne gaýbana dinleýijilerin adyndan şol haýyşy size ýetirýän gepleşigiň dowamynda mümkin bolsa dost oňluk aýdymlaryndan ýerine ýetirip bersen. Ul höwes bilen berýär. Elbetde bizim borjumyz dinleýijilerin göwnüni galkandyrmak. Şu taýda ödörden söýg aýdymyz bar. Şonu aýdaly, ýygyndam şu depkine gabat gelýän dünýä belli meşhur aýdymdan hindi dilinde bir bölejik aýdyp bereýin, ony dinleýijilerimizden bilýändir ol aýdymy. Ýygydarlykda dowam eder. Onu bulaydym bizim iýleşlerimiz bilen bilelikde diň salmak isleýäs, mehriban iýleşler dinlän, diň jalyň ýörüýte. Siz üçin siziň haýyşlaryňyz boýunça Türkmenistanyň at gadanan artisti meşhur bagşymyz Nuriýady Rejepow aýdym aýdýar.
Yürücün ağırtma canım, sen menin namusum var. Taşların yekeci tarı, elletmen yatlara yarı. Aydi temaya mingder, levlerin bala mingder, gurlayda min üçün yarım. Yılgırşın yağı mingder, terettin günü mingder, gurlayda min üçün yarım. Al tenki bolsun bu canım, sen üçün aylan yağanım. Yürücün ağırtma canım, sen menin namusum var. Taşların yekeci tarım, elletmen yatlara yarım. Yürücün ağırtma canım, sen menin namusum var. Taşların yekeci tarım, elletmen yatlara yarım. Düşman ırtağı solun, tut koy vermeyde kolun, bilmeyin ki diltinler şonu. O vuryan tifir pelin, o vuryan tifir pelin, anımsın canımsın yarım. Elletme taşlarım tarım, sen üçün aylan yağanım. Yürücün ağırtma canım, sen menin namusum var. Taşların yekeci tarım, elletmen yatlara yarım. Yürücün ağırtma canım, sen menin namusum var. Taşların yekeci tarım, elletmen yatlara yarım.
Mehruan ileşer, hormatly müşahiçler, biz o wagtlar saatlaşanatly gepleşigimizde Türkmenistanyň at gazanan artisti, meşhur başyma Nuriýady Rejepow bilen bilelikde dowam edýäs. Elbetde söhbetdeşik arkaly Nuriýady inniki sowal size şeýle. Şahyr Gurbanadar Edidowdy şeýle setirlere gawat gelenýär. Entek sadalykdan ziýan çeken ýok, sada bolsun ogul bilen gyýdyňyz diýär şahyr. Şu setirlere esaslanyp size şu sowaly ýetirmek isleýän. Durmuşda sadalykdan ziýan çekip gördüňiz. Owa Begmurat ziýan çekilen ýerler kän bol. Ýöne insan gylkyklaryna ziýan çekilmeýän ýok bolsa gerek. Meselem sen näçe gowy adam bolsaň, gowluňdan peýdalanyp saňa ziýan ýetirilýän ýerlere maýda. Ýöne şol gylklar saňa ziýandan beter. Has ul gowluklary, syla, hormaty serpaý edýärmi? Diýmek şol gylyňa, şo häsiýetine ykbalyň baglanmaly. Ziýan çekdim diýip üýtgemeller. Atsyň sadamy, sadalyňa galmaly. Türkmen halky sunuwatyňdan beter sadalyňa muştak halk. Düşünükli ýapaw jogap berdiň. Onu bir syla hormat diňe bir sunwatda däl, ilki bilen adamyň gylyk häsiýetine baglydyr. Elbetde. Durmuşda ýasama bolmaly. Dogry bolmaly. Dogry. Kösawal her birimizde şu adynagdan sadalyk hakyna söhbet etdikden, şu sadalykdan ykbal hiç birimizde daşlaşdyrmasyn. Ne gepleşiklerde gelýän mihman aýdymçylara ýygy-ýygydan berilýän ýoň bolan soraglanyň birini size ýetirmek isleýän, ýöne häzirki berjek sowalymyň jogaby elbetde bir duýup götür, üýtgeşik bolar. Sebäbi şu wagt gepleşigimizde berýän sowallarymyzda şeýle bir manyly, paýhasly jogaplar bilen jogaplandyrýaňyz. Elbetde şu sowalym şeýle jogaplar bilen jogaplandyrarsyňyz diýip umyt edýär. Aýdymçy bolmadyk bolsaňyz näme täýär ederdiňiz? Aýdymçy bolardym, artist bolardym. Men umuman şular ýaly soraglara şeýlerek jogaby bermegi pikirlenýär. Sebäbi türkmen, galiberde de musulman halk. Şonuň üçin bar datdan beter ilkinji nowatda ýadgyt diýen düşünje ýa. Kim bolmagy, nähil derejelere ýetmekligi, ony diňe netiýämiz kesgitler. Biz diňe bilimizi ber goşap, şo çuwjak bolup duran netiýämizde ýol açyp bermek. Netiýe hem zähmetkeş, halal adamlary serpaýlamagy juda söýýär. Onda ykbal her birimiziň netiýämizde gowluklary ýadyp ykbalymyzda da serpaýly, şowly, bagtly günlerimiz her birimiziň durmuşymyzda köp bolsun. Ne gepleşigimizde Magtumulat amyň sözlerine dören aýdymlar bilen dowam edelim. Ol howa. Onda Mehruan ileşer gelin Türkmenistanyň at gazanan artisti Nuriýady Rejepowyň ýerine ýetirmegini Magtumulat amyň sözlerine dören öwüt ünlü terbiýerji ähengdäki aýdymlar bilen dowam edelim, diňlälim, diýinjalalim, gepleşigimizden daşlaşma. Ola mal ýaşmalyn baş ýaşy. Ola mal ýaşmalyn baş ýaşy. Baş döwletin tapan mal teretli. Doğmadyk oğullun doğundaş ýaşy. Nadan oğul atadyna teretli. Doğmadyk oğullun doğundaş ýaşy. Nadan oğul atadyna teretli. Atta ayak bolsa örwetdiň bolmaz. Äli gaýrat bolsa işiqin bolmaz. Döwüşgüni goçyňda bil bolmaz. Garşy bakar peýgam ýaýetlerinde. Döwüşgüni goçyňda bil bolmaz. Garşy bakar peýgam ýaýetlerinde.
anda nadana yolukta türpe cenana Erdin galan er ödün juanlar O çiğdi gözler bayat edilmir Erdin galan er ödün juanlar O çiğdi gözler bayat edilmir Baktım uli gari kömlün bayedi Kanığı dül kötün beni zayedi Hikmet yarınım doğun ayedi Ayın özler bir ve ayet verildi Hikmet yarınım doğun ayedi Ayın özler bir ve ayet verildi O çiğdi gözler bayet verildi Nadan oğul ata Feretmedi Yolun aşa aşa Sivir yara duşa duşa Uzuk yolun aşa aşa Sivir yara duşa duşa Akidimde oşa oşa Bir hayran ediyem maya bedel Oşa bir hayran ediyem maya bedel Gönüllerimde aklırma yaşını Bir vefa Gönüllerimde aklırma yaşını Bir vefa Be with pa, yarın deyip yana yana Benim kuştum gana gana Derehmin eltin aşık sana Hayran ediyen maya bedel Ak yüzünde oşa oşa hayran ediyen maya bedel Oşa bir hayran ediyem maya bedel Gönüllerimde aklırma yaşını Bir vefa Gönüllerimde aklırma yaşını Bir vefa Aklı
elbeten Miri şahirettin mehri cemal Bir inanın iki oğlumin Rehmeyle mehri cemal Bir inanın iki oğlumin Rehmeyle mehri cemal Mehriban ileşer, hormatly tamaşaçylar, her hepdäniň ýegşenme güni bagşladanlarymyzyň owalaryny taýlaşdyrýan Gahrman arkadamyň taýgallaty bilen açylan Türkmen owa tele ýaýlymyna owalar taýlaşyny getişigimiň göçme sany Aşgabat Medeniýet Jalş merkezine degişli köpetda pizzada Türkmen sanyň atlanan artisti Nuriyad Recep bilen bilelikde dowam edýär. Indi getişigimizde köne sözler sahypamyzda da gelip ýetdik. Nuriyady şuňky getişigimiň göçme sany bir beýlek gepleşiklerimizden bir has tapawutly bolar ýaly. Gepleşigimizde biziň şahyr dostumyz Gahrman arkadamyň şah adam bilen açylan Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyýar talyby köne sözler atly sahypamyzyň awtory Kerim Halim hut özüni size köne sözler atly sahypamyzda sowallary ýetirmek üçin gepleşigimizde çağırdyk. Kerim çağırmamyzy kabul edip gepleşigimize geleniňiz üçin dörejlik topurmyň adyndan size sag bolsun aýdýas. Gepleşigimize hoş gördük. Sag bolun. Menem size özümiň sag bolsun aýdan näme gepleşiklerim şowly bolsun. Hemişe sizin owalyňyzdan halkymyz ruhlanyp saatlanyp ýaşasyn. Sağ bolsun. Seň amalhamyň joşup dursun. Şygyrlaň böwri köp bolsun. Köne sözlere geçelim ya. Ilköy dörejliňdäki täze döreden goşgulandan okap berjekmi ya? Soň okap berjekmi? İkisi dinali. Soň goşga geçersen. Sowaly näder sen hödürleseň, menem Nuriýada kömek edeýin. Berjek sowallaryny köp pikirlenşip bir dogry jogap tapmaklyga synan şert. Radymy? Bu gedek öňkülerden bir ütkösürak bolar ýaly. Şol derdimeni diýip aýdym, Matumul Pragynyň sözlerini ýazylan aýdym. Sol aýdymyň sözlerinden aglawy ölegini şu sorawlaryň köne sözlerini alıştyrdyk. Ol aýdymy ilkinji bolup Halifa Türkmenistanyň halk artisti Ahmet Safarow üstünlükli ýerine ýetirdi. Soňky döwürlerde näme Nuriýadyň aýtmagynda bir has halkymyza täzeden janlandyryp ýetirildi. Sol aýdymyň sözlerinden hem näme köne sözler saýlap, ene size soraw hakynda hödürlemekçi. Onda ilkinji sowalyňy hödürle bizem dogry jogap tapmaklyga synan şaly. Ona näme ilkinji köne sözlemedi siziň dikkatiňize hödürleýän. Ýagny şo derdimeni goşgusynda äleme destan edip aptawa serdimeni. Şu cümledäki aptak sözi näme manyny berýär? A. Tebigat. B. Açyk hawa. C. Günüň düşýän ýeri. D. Suwun garaty. Ana anhat görüşüňiz ýa 4 sany jogap birini saýlaýar. Hansı ýene de gaýtaly? Äleme destan edip aptawa serdimeni. Äleme destan. Tebigat serdimeni, açyk hawa serdimeni.
Ende bärde aşk maniyetinde, sevgi maniyetinde ha yumşaqraq zatlar alınanla, yumşaq maniyede alınan Suwun garasa da. Açık howada da. Tebigat ya günün düşýän. Bunun düşýän ýerine de. Şon taýlalmy? ona çe cevabı paylayanlar. Günün düşýän ýeri. Aha. Aha. Doğru cevap ekranda. Hani. Günün düşýän ýerken. Bildiniz, bu sorunun cevabını bildiniz. Äleme destan edip, Enne günün kıymet. düşýän ýerine gılgırlyk üçin geldim meni. Ondan hem ikinci, yine de sol aydımdan, sol ovudan, oskudan şeylerak cümleni getirdik. Pelek bileğim tuğlap, çarkına sardı meni. Bilek sözdü mü? Yok, şu cümledeki pelek sözü näme manada anladýar? Anlatacak. Dayavadım A, B, padişahın nökerleri, Ç, asman, gök, D, täley, ıkbal. Täle ykbal. Pelek. Yine buraya okuyan, pelek bileğim tuğlap. Dayavadım bileğim tuğlap, padişahın nökerleri, bileğim tuğlap, asman, Çarkına gök. sardı meni. Belki göçme manada asman, üstümden vasıf diyen manada alan olmağı mümkün. Pelek bileğim tuğlap, çarkına sardı beni. Pelek. Pelek diýip ykbala täleýe de ýüzlerini. Pelek diýip dünýäde diýil ýa-da. Şeýlemi? Ana Ana asman asman. gökmü ka? Haydan saylayanız size özünüz var. Ona laýan. Doğru cevaplarını aytsanız. Asman goýak. Ona asman goýak saýlaýas. Cevabımız doğru diýsegem bolýar, ýalňyş diýsegem bolýar. Sebebi iki cevabım doğru berdi. Asman gök manysynda da ulanylýar, pelek manysynda. Ýöne şu goşguda anyk cevap täle ykbal manysynda getirilipdir. Yani ona mani geldi. Olam doğru. Doğru cevap. Ýöne hazır pelege wagtym diýsem, asmana wagtym diýip alyp bolýar berdi. Ýöne berdi täle ters bakanda aýtsak bolýar-da, pelek bilegim tuğlap çarkına sardım meni. Nuriyat dinläýmelim de doğru jogap saýladym. Bolýan men öýdüm, bulaşdyrdım da. Ona näme üçinjiye geçeýdi? Awa geçer. Anhaýyndy üçinji şeýlerak. Ne hastaýam, ne horram, ne murdaýam, ne zende. Horram. Awa derdi meni goşguzundan bolam şu jümledäki horram sözi näme manyny anladýar. Aç, A, B, dok, doýmak, Ç, bergili bolmak, D, suwsamak. Ne hastaýam, ne horram. Dok doýmak bolaýmasa, horramsy diýilýär. Ona näme Türkmençilikde gowurlaýan sözde. Dok doýmak. B. Cevabınız elbette berde doğru. Yani menin sol derdi men aydımdan taýarlan sorulan şeylerakdy. Inni size köne sözler şu gepleşigi şu sany açylanybery. Başga da adamlardan size şeylerak sorular var. Şolaram gowurlarymy alyp geldim. Aha okap bereyim. Görogly Saadetstanda şeýle setirler gawat gelýär. 40 000 merdikär galan bozdurar diýär. Merdikär sözi näme manyny anladýar? Edermen batır A, B, sowatly, Ç, dogumly, D, gujurly, zor. Ýene bir ýerde gaýtala. 40 000 merdikär galan bozdurar. Galan bozdurar. 40 000 merdikär galan bozdurar. 40 000 diýäde merdikär bolsa sowatly bolýarmy? Galany bolýar diýäde. Sowatly sebäbine edermen batır, dogumly, gujurly, zor, üçüsi bir mana deme ýakynrak da edermen gaýratly, gujurly diýen ýaly. Mene sowatly muhadiýan. Merdikär, mert sözü vardır düzümünde. Merdikär. Ondan özüňiz pikirlemäň adamdan. Aýten ýaňam bulaşdyrdyň da o şey diýip asman goýup diýip. Täleýle ykbal daýladyk. Ondan Edermen ya doğumluyun alayan. Haytın saylaly. Ya hedime dur jogap saylaly. Bolýan var. Owa. Ya bolanok. Aýy, Şahira, diýen saylaly. saylasanız gowuda. Dogumlyň saylaly. Doğumluyun alayan. Sebäbi Ýa-ni şu tarapda diýen Bolýar. yürekli oglan aýşy diýerler ha. Ona dogumly. Ýa-ni jogabymyz çe jogapda ýa-da dogumly. Siz elbette berde ýalňyşdyňyz. Dogry jogap edermen batır. Ey men bulaşdyrdım da. Aýaň sene bulaşdyrdyň, ama dedim çykarmadym ha. Ola näme? Ýene bir soragy size şeýlerak ýollapdyrlar. Zöhre tahir destanda şeýle setirler var. Tahir üçin kanda rabat salarlar. Şu cümledäki rabat sözi näme manyny anladýar? Şäher,
B. Gala berkitme, Ç. Rahatlık, D. Köşk. Tahir üçün kanda rava salarlar. Köşk salarlar. Tahir üçün Kanda rava salarlar. Yani rahatlığa sarılýarlar. aýo. Oza pikirlenim. Hani ýene bir ýerde gaýtar. Tahir üçün kanda rava salarlar. Zöhray diýär işlerden. Tahir üçün onu şonu salarlar. Kanda. Bilmeýärler böyle. Kanda berdi näer? Kanda diýme? Onu diýmek de, onu kanda diýen manada da nirde diýen näme? Rahat. Kanda galy diýerler ha. Köşk gaýlar. Onu rahatlığa bolmagy, rahatlyga alaýarlar. Rahat galar. Rahatlyk sözmelýär. Sebäbi rahat bolup sanlyga salynıp suwa atylýar. Şonadan bolýar bu. Rahatlyk. Siz başta 3 sany soragyň jogabyny gowuldyňyz, soňkularym elbetde ýalňyşdyňyz. Ýene. Gala berkitme. B jogap berde anyk dogry. Onu näme beýle bolýar? Gala Ýalňyş adam bolarmy? Yo, Çyndan men berde umuman dahylim ýok. Gala size berkitme. dinleýijiler Galan hasan berki derdim bir düşmandan gorardım diýen manyda aýdym. Ay goramak üçin soňaly. Ana näme ýyň soň köne sözümizem mustaqlardan gelen şu soragy size ýollaýan Watan sahybyny Seyit Nazar Seydiniň goşgularynda şeýle tetirler gabat ýetdir. Amadan suw içen terçek nahallar sen elwallap galar boldum hoşumdy. Şu cümledäki terçek sözi näme manyda? Täze. Terje diýilýär. Terçek yaşıl A, B, T'de, Ç, ter, D, Ya näme tavşan. nokap beraýda näme diýip? Sowaly. Amıdan su içen terçek nahallar, sen elvalla bağları bollum hoşimdi. Terçek nahallar. Elwanlap ýaşyl öwsüp borda. Ter diyen söz vardır. Ýaşyl. Belki Ýaşyl öwsen nahallar. Hoşunny. Sebäbi amydan suw içen nahallar ter mena ýaşyl paýlar. Ter bağlar. Yo, aýdy. Nerem bir hayır şu gerek. Balya. Şu kadar şeyler aktarıyor. Sen yaşıl hayla. Ter hayli. Anam haydin doğru çıkar deyip fikir eden. Nuri ýadyň dogry bolaýmady. Onu näçin yazıl hayla. Ona anyk jogap şeyle. Ter anyk jogap berdi, çe jogap. Termi? Hep berek. Ina onu Değerli tembolashtyryp otyrdyň men gülýärler. Koyna sözler at sahipamızda soğallar şey cemlenli mi? Şeylere soruqları men yolladım, hemem yollaptırlar. Ran gıdıklı, üstülüklü oldu. Canıma sağ oldum. Şeydip näme koyna sözlerin maniyetini bilip. Ona näme Türkmen ağa bir gowy söz diýär-de özümden käwa toyda tomuda bolýar. Şu bagşylara, şahirlere, umuman bir boşky çygyraýdan adamlara da özüme goýanymdan diýär. Şu özüme goýanymdan agam bir aýtyp bersen, Dedem dinlesek diýär. Evet. Canın sağ olsun Kerim. Onu mehruan ileşler. Gelin gepleşigimizde Türkmenistan'ın at kadanan artisti, meşhur bagşymyl Nuriýat Rejepowyň ýerine ýetirmeni aýdy bilen dowam edelim. Şartlı aydım Radı deyip kolun bireğini nedigin Toy önünü yanladın şartlı aydım Radı deyip kolun bireğini nedigin Yıllar beni gözledim Ödümü taydip tayladım İnce yıllar beni gözledim Ödümü taydip tayladım Yüreğimde senin adın Koy bitimni yakın yadım Joralarım, dost yarlarım Toy önünü yanladın şarkısı aydım Radı deyip kolun bire gideyim nedigin Yanlandın şartlı aydım Radı deyip kolun bire yediğin nedigin
Zorlarım, dosyarlarım Toy önüne yanlantın şarkısı aydım Radı deyip kolun bire gidin dedim Toy önüne yanlantın şarkısı aydım Radı deyip kolun bire gidin dedim Kem kıydırdım, feyvimi kıydırdım Dedin bilin yandırdın Ay gözüm kıyma kem kıydırdım Feyvimi kıydırdım Dedin bilin yandırdın Omadın kaşlı göderim Şanına dilvan yadır Ginten aydım aydır Ginten ay göderim Omadın kaşlı göderim Şanına dilvan yadır Ginten aydım aydır Dinle ay göderim Gintene gir, gintene gir ay wedelim tüyenegim gintene gir gintene ay wedelim gintene gir gintene gir gintene ay wedelim tüyenegim gintene gir gintene ay wedelim Akbar sana düşürdü, aklımı sen şaşırdı Lelemini üçme bağda düşürdüm Akbar sana düşürdü, aklımı sen şaşırdı Lelemini üçme bağda düşürdüm Omadın kaşlı gödelim, şanını dilvan yadır Bir sana aydım aydır, dinle ay gödelim Omadın kaşlı gödelim, şanını dilvan yadır Bir sana aydım aydır, bir sana ay gödelim ay wedelim tüyenegim gintene gir bilfen ay wedelim gintene gir gintene gir gintene ay wedelim tüyenegim gintene gir bilfen ay wedelim Yarın dilinin kalın kimin çığlanır kaşları Genç ara bağlardan tüydüm bir güveni Baldı kulir dağdağının himdelerinin var kelimeti dayday Yarın dilinin kalın kimin çığlanır kaşları Üzdü kadar düzülünür dişleri Kalın kimin çığlanır kaşları Üzdü kadar düzülünür dişleri Yarın birinin kalın kimin çıdılanır kaşları Genç bağlardan tüydüm var böyle ballı kulir doğduğun Himdelerinin var kelimesini daydayın Yarın birinin kalın kimin çıdılanır kaşları Üzdü kadar düzülünür dişleri Kalın kimin çıdılanır kaşları Üzdü kadar düzülünür dişleri Mehrbanylaşar, hormatly tamaşaçylar, ne gahryman arkadaşymyň tagallat bilen açylan Türkmen we tele ýaýlymyzda
arkadaly ýyllarymyzda Aziýanyň merjen şäher diýen ada eýe bolan Aşyklar şäheri, şäherimiz Aşgabatyň görküne görk goşup oturan Aşgabat medeni din jalş merkeziniň himayatkärlik etmeginden şu Aşgabat restorana degişli köpetda pizzada ýadgy diýen owalar saatlaşan atly gepleşigimiziň göçme sanam ahyrlady. Bugun gyzykly manyly söhbetler etdik. Owadan aýdymlara diň sallyk şahir dostumuz Kerim Halin sowallaryny başardygymyzdan köne sözler at sahypamyzda Nuriyady bilen bilelikde dogry jogaplary tapmaklyga synanyşdyk. Umuman şuňky gepleşigimiz iýleşlerimiz üçin bir hasam täsirli, hasam gyzykly bolanlar diýip düşünýär. Prototon peýdalanyp sadany dostlarymyzy Nuriyady size ýerine ýetirip beren aýdymlaryňyza, size hödürleýän sowallaryňyza beren manyly jogaplaryňyza haýratyn sag bolsun aýdýas. Durmuşda sunwatda uly üstünlikler ýar bolsun, maşgalaňyza agdy birlik, bagtýarlyk emra bolsun. Sag bol Murat. Menem şu prototdan peýdalan peder ýolyny mertlik bilen egin atan arkadagy terdanymyň jany tag ömrüde işleriniň elmedam rowaç bolmagyny arzu edýär. Köp sag bol Nuriyady, arzuwlaryň hasyl bolsun. Inni özüň bilýän owalar saatlaşan atly gepleşigimizde öňüm bir näçe gedek gatnaşdyňyzy diýjek bolýam. Ilkinji tapar gepleşigimizde çykyş edeňizde elbetde gepleşigimiziň tertibi bilen tanış, gepleşigimiziň ahyry elbetde bir ýurdumyzyň afudalygyny, ýylymyzyň jewitligini, bagtýarlygyny wasp edýän bir joşunly, buýtançly aýdym bilen jemlemek bir öz bolşly adaty öwürli. Ne gepleşigimiziň ahyryny aýlaýdym bilen jemläli. Özüň äle gepleşige başlamaka şuňky gepleşige bir täze aýdym getirdim. Onam gepleşigiň ahyryna ýerine ýetirip berjek diýdim. Näýlaýdym? Hawa beňe gepleşiginde Türkmenistanyň gahrmany Gözel Şagulyň sözlerine dostum Nur Nefes Muhammedowyň sadyna arkadagy serdarym diýip täze aýdym getirdik. Şonu mümkin bolsa ýerine ýetirip berýän. Onda şol aýdym bilen gepleşigimiz jemläýilimi? Mehriban ileşler, hormatly müşahitler, gepleşigimiziň başynda da ýatlatdyk elbetde. Arkadaly ýyllarymyzyň taryhyny dünýä buşlamak maksady bilen açylan owalar saatlaşan atly gepleşigimiz iýun aýyny özüniň 5 ýaşynda dolduryp täze hujuw bilen, täze güýç bilen 5-nji mewsuma başlar. Şoň üçin gepleşigimiz hakynda pikirleriňiz, teklipleriniz var bolsa ekranyna görýän 0575 gysga belgimizde SMS arkaly ýollap bilersiňiz. Biz sizden geljek tekliplere, maslahatlara garaşýar. Pursatdan peýdalanyp arkadaly ýyllaryň, arkadaly ýollaryň, arkadaly serdarymyz bilen geljekde de münasip dowam etmegini ýene bir ýola çyn ýüregimizden arzu edýär. Watanyň, halkyň ýüküni, pederiniň dowamatyny mertlik bilen egin atan arkadaly serdarymyzyň ömrü uzak bolsun, jany sag bolsun, işler rowaç alsyn. Bize medeniýetde, sunwatda nusgalyk halipa bolup duran gahrman arkadamyzyň ömrüne ömür goşulsun. Boýup bize hemişe gahrman arkadamyz halipa bolup uzak ýyllar ömür sürsin. Neşeýle ýaşardylar bilen Türkmenistanyň at gadynyň artisti Nuriyady Rejepowyň ýerine ýetirjek arkadaly serdarym diýen ajaýyp aýdym bilen owalar saatlaşan atly gepleşigimizden bugunky göçme sany jemleýär. Biz siz bilen uzak wagtda sagollaşamyz. Ýene de ýagşy günlerde Türkmen we tele ýaýlymyna ýaýlym arkaly owalar saatlaşan atly gepleşigimizde diýdarlaşýança hoş wagtyňyz. Ak günleri himayet döwlet kuşup başynda taşynda beş vilayet Elim milyar şiir wanadan şiir bolur şiirden önür il günün hak merdany Türkmen ýaýlasyna ine nur bolup gelli halkyň arkadaly serdary arkadaly serdarym ak günleri himayet döwlet kuşup başynda taşynda beş vilayet arkadaly serdarym ak günleri himayet döwlet kuşup başynda taşynda beş